Türkmenistan'da Covid-19 yokuşan adamlar yüze çıkarıldı. Azatlyk radiosynyň habarçylary Dubaydan getirilip karantina saklanyň raýatlaryň arasynda Covid-19 keseliniň yüze çıkarylanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy karantina saklanýan raýatlardan ilki 10 adamyň koronavirus testiniň pozitiv netije görkezdenligini habar berdi. Sonra habarçy Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman Fenagat ministrligine bir çeşme salgylanyp bu sanyň 40'a ýetendigini we olaryň häzirki wagtda Türkmenabadyň ýoklanş keselleri hastahanasyna ýerleşdirilendigini habar berdi. Habarçy koronavirus tapylan soň Dubaydan gelen toparyň ählisiniň 21 günlük karantin möhletiniň uzaldyrylynyny habar berdi. Azatlygyň ikinji habarçysy koronavirus tapylan raýatlaryň ählisiniň ýoklanş keselleri hastahanasyna ýerleşdirilendigini tasdiklady. Ýatlasak 14-nji maýda Türkmenistan howa ýolları 200 töwerew raýaty Dubaydan Türkmenabada getirdi. Ýurda dolanan raýatlar karantiniň ilkinji güni koronavirusa garşy Hytaý waksinasynyň birinji dozasyny kabul etdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä ikinji doza 3-nji iýulda tanjyldy. Dubaydan gelen uçary Malaziýadan we Türkiýeden hem gelip goşulan Türkmenistan raýatlary boldy. Galbertede habarçy ýurda dolanan raýatlaryň arasynda ozal koronavirusa garşy sanjym kabul eden raýatlaryň bolanlygyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä koronavirus testi pozitiv netije görkezden raýatlar esasan Malaziýadan we Türkiýeden Dubaýa gatnawyna goşulan raýatlar. Olaryň arasynda aýallarda da erkeklerde de pozitiv netije tapylypdyr. Koronavirus testi pozitiv çykan raýatlaryň arasynda okuw tamamlap gelen raýatlar bar. Köpüsi ýaş. Olaryň arasynda Malaziýada ýokary bilim alyp gelen raýatlar bar diýip habarçy aýtdy. Bütün dünýä Saglyk goraýyş guramasynyň maglumatlaryna görä ozal sanjym kabul eden adamlaryň koronavirus testi ören seýrek ýagdaýda pozitiv netije görkezmegi mümkin. Vaksinalaryň hiç gaýsy 100% täsiri dälminiň netijesini Covid-19 vaksinasynyň soňra garaşylyşy ýaly gorak ösdürmedik az sanly adam bolmagy mümkin diýip bütün dünýä Saglyk goraýyş guramasynyň web-sayty aýdýar. Gavi vaksina ýaranlygynyň maglumatlaryna görä ozal sanjym kabul eden adamlaryň koronavirus testleri diňe iki ýagdaýda pozitiv netije görkezmegi mümkin. Ya testi pozitiv netije görkezden adam ýoklanjy garşy gorak ösdürmedik ören seýrek adamlardan biridir. Ya da testin netijesi ýalňyşdyr. Ýaranlygyň maglumatyna görä häzir ulanylýan vaksinalaryň köpüsi virusa garşy 95 göterim täsirlidir. Habarçy Türkmenistanda sanjymdan soň koronavirus testi pozitiv netije görkezden adamlardan 2-3 gedek test alınanyny habar berýär. Aslynda Türkmenistan şu wagtda çeni resmi taýdan tasdiklanan hiç bir Covid-19 hadisesi barada habar vermedi. Şu aralykda 30-njy maýda Moskwadan Türkmenabada getirilenden soňra karantina ýerleşdirilen we karantin şertlerinden şikaýet eden raýatlar 6-njy iýulda garaşylmadyk ýagdaýda şertleri gowlandyrylan başga bir ýere göçürildi. Ýolagçylaryň şertleri gowlandyrylan ýere göçürilmegi Azatlyk radiosynyň yaramaz karantin şertleri barada beren habarynyň ýa-da gabat gelýär. Azatlyk radiosy Türkmenistan howa ýolları kompaniýasynyň 30-njy maýda 140 ýolagçyny Moskwadan Türkmenabada getirendigini, ýurda dolanan raýatlaryň köpüsiniň karantin üçin harby çadyrlara ýerleşdirilendigini, ýöne karantin şertleriniň juda yaramazlygyny, howanyň yssydygyny we ıssy howada raýatlaryň harby çadyrlarda kötenýändigini habar berdi. 30-njy maýda Moskwadan gelen ýolagçylary düýün garaşylmadyk ýagdaýda başga ýere täze Agoýun golaýyna ýerleşýän lagere göçürdiler diýip birinji habarçy habar berýär. Karantina raýatlaryň howsarlary olaryň Amdirýanyň kenarynaky Bagtyarlyk çağalar lagerine göçürilendigini aýdýarlar. Habarçylaryň we çeşmeleriň maglumatlaryna görä harby çadyrlarda saklanan adamlar 5-nji iýuny güni şertlere nägilelik bildirip protest geçiripdirler. Howanyň temperaturasy Türkmenabadyň karantin şertlerine 47 gradusyny geçipdir. Bu raýatlar egerde karantina saklajak bolsaňyz şertleri gowlandyryň diýip öz talaplaryny öňe süripdirler. Egerde biziň şertlerimizi gowlandyrmasaňyz biz karantina galmar diýip protesti dowam etdiripdirler diýip karantina asyrnaky bir ýolagçynyň howsary aýdýar. Şondan soňra 6-njy iýulda olaryň talaplaryna laýyklykda harby çadyrdaky raýatlar Türkmenabadyň günnäguruna Amdirýanyň kenaryna ýerleşýän Bagtyarlyk çağalar lagerine göçürdüler diýip karantina asyrnaky bir raýatyň howsary sözüne goşdy. Galbertede bu harby çadyrlarda Russiýadan deport edilen 30 Türkmenistanly öňkü tutsagan marakeny. Olar 30-njy maýda Moskwadan Türkmenabada getirilen uçurdy.
Rus resmiýetleriniň talaplary esasynda Russiýadan Türkmenistana gaýtarylyp getirilipdirler. Çeşmäniň sözlerine görä olar 6-njy iýulyň nahar wagty gowuk turudypdyrlar we gyýlary gorkudypdyrlar. Olar mähli raýatlar bilen bir hatarda bagtyarlyk çağılar lagerine göçürilipdirler. Çağılar wagynda şertler gowy kondisionerler işläp dur. Issy suw içimlik arasy suw akyp dur. Hemme şertler gowy diýip ýolawçy howsary gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň 2-nji habarçysy bilen habarlaşan Çeşmäniň maglumatlaryna görä täze karantine 2 kilometr jaýlar öz başyna hajathana duş bar. Karantin jaýynyň töweregi meýweli baglary bilen gurşalypdyr. Ýolawçy howsarlary olaryň protest aksiýalary sebäpli täze ýere göçürilenliklerini şaklaýar. Ýöne bu wakanyň ýene bir versiýasyna görä karantina kraýatlaryň arasyna bir ýokary wezipeli emeldaryň ogly hem bar ekeni. Çeşmäniň maglumatlaryna görä emeldar oglunyň şeýle yaramaz şertlerde karantin astyna alynmagy sebäpli onuň bilen aragatnaşygy kesip oglunyň hasoňat ýere göçürme uğruna tagalla edip başlapdyr. Azatlyk radiosynyň 2-nji habarçysyna görä Russiýada tutulukdan boşap ýurdu dolanan 30 töwereg raýat we beýleki ýolawçylar karantin astyna wagtlary telefonlaryny tapşyrmakdan ýüze urupdyrlar we karantin döwrüne telefonlaryny ulanmaga dowam etdiripdirler. Mundan öňe Türkmen häkimetleriniň maglumaty gödäwçilik tagallalarynyň çägine karantina saklanýan raýatlaryň telefonlaryny ellerinden alýanlyklary barada habarlar berildi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenabaddaky bagtyarlyk çağalar lageri mundan 6-7 ýyl ozal prezidentiň gatnaşmagyna açylyp ulanylmagy berildi. Dubaydan gelen raýatlaryň karantin möhleti uzaldylyp Moskwadan gelen raýatlar şertleri gowlandyrylan çağalar bagyna göçürilýän mahaly Türkmenistan ýurtda resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 hadiseleri barada habar bermeýär. Pandemiýanyň ilkinji günlerinden bäri häkimetler şeýle maglumatlara hamaly döwlet surýaly çemeleşip gelýär. Mara vilayatyna häzirki aşy yssyk şertlerini gogoçy meýdanlaryna gidip yekeleme, oto işlerini edýän kämillik ýaşyna ýeten we ýetmedik işçilerden dilhat alynýar diýip Azatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Onun sözlerine görä kärenneçileriň potrot ýerlerini otogotamaga gidýän her bir otogçy owa geňeşligine baryp men meýdan işini öz arazyligim bilen gidýärin. Özümde otog yekelemi işlerini höwes isleg bar diýip dilhaty ýazmaly edildi. Bu habar Türkmenistanyň yssyk şertlerini ýogalyan adamlaryň öňkalarda kagaranyna has köpelenini warda ýaýran resmi bolmadyk maglumatlaryň ýa geldi. Otogçylaryň aglaba bölegi ýaňy mektebi tamamlan ýa heniz tamamlamadyk ýaş hyýylar we oglanlar bolup, olar bu işe mejburi ýagdaýda hojalyklaryny kömek üçin özlerini iýmäge alyk, geýmäge eşik bolmanyna gelýän okuw ýylyna mektebe gerek zatlaryny satyn almak üçin gidýär diýip enatalar aýdýar. Türkmenistanyň mejbur dähmet we çağa dähmeti kagyz ýüzüne gadagan hem bolsa ýurtdaky ykdysady kynçylyklar we işsizlik, aýlyklaryň we pensiýa tölegleriniň azlygy mektep okuwçylaryny hem tapan işlerini etmäge mejbur edýär. Çağalar geçen ýylam otow, yekeleme, çürtüm, pagtaýgym, gogoçy çöplemek ýaly işlere gatnaşdy. Emma gazanyn pullaryny eşik, ayakkab almak arzuwlary başa barmady. İjek azy önümlerine ýetse begenmeli bolurlar diýip bir näçe çağaty meýdan işini işleýän eni habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Baýdylýanlary bir-birinden habarsyz ýene iki nata tasdik etdi. Olar bu ýyl azy önümleriniň bahasynyň geçen ýylda kagaranyna hem gymmatlandygyny, emma hojalyklaryň köpüsiniň çağalaryň gazanjak juda ujuýpsy puluna hem mätäşdigini aýtdy. Owa geňeşligini dilhaty edýän çağalary dilhatynyň aşagyna men ejesi ýa-da men kakasy, biz çağamyzyň otogy yekelemi işlerini gitmegine asla karşı dällip ýazdyryp enatalaryna derek özleriniň gol çekmeklerini maslahat berýärler diýip habarçy aýtdy. Soňky günlerde bolsa adamlaryň ýüz gözüni ýakyp gelýän epkekli howanyň has gyzmagy bilen otogçy çağalary ýüz örtügini dakynmak hem ýygydan ýatladyp başladylar. Açyk meýdanyna 50 gradus yssyk howada gyzgyn güniň aşagyny işleýän çağalar ýüz örtügini dakynmanyny zordan dem alýar diýip habarçy bilen gürleşen enatalaryň biri aýtdy.
Ol habarçynyň çağalaryňyz siziň adyňyzdan dilhaty ýazýarlar. Muňa nähili garaýarsyňyz diýen soragyny bu hökümetiň özi şeýle ýalançy bolan soň inni biziň çağalarymyza hem ýalan sözlemegi öwredýär diýip jogap berdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan enatalar hakykatda çağalarynyň häzirki jokramasynda otaga ýa-da başga işlere gitmegine razy dälliklerini aýtdylar. Ýöne olar muňa nädip garşylyk görkezjek, gitmeseler pul ýok diýip sora bilen jogap berýärler. Bir gyýdym kerpiç zawodyny lentede durup agyr işlere diýär. Näsin çağam, meýdanyny işlänimden gowrak diýär diýip bir en aýtdy. Yerli finçilerin käbiri meýdan işlerine çykýanlary ýazdyrylýan dilhatylaryň bir bolmasy iş bolsa resmiýleri jogapkärçilikden gorarýaly öňünden gaçmak üçin tapylan prim bolmagynyň ähtimallygyny aýdýar. Emma enatalaryň köpüsi bu pikir bilen alalaşmaýar. Mundan öň çağaňy meýdan işini ýylan, içýan çaklada dilhaty ýazdyrylmady halatyny hem hiç bir hökümet işgäri beýleki jogapkärçilik çekenokdy diýip bir-birinden habarsyzlykda gurlaşan enatalar aýtdy. Synçylar Türkmenistanyň öz ýakyn taryhyny iň agyr ykdysady kynçylygyny başdan geçirýändigini aýdýarlar. Emele gelen agyr ykdysady ýagdaý eklenip bilmeýän maşgalaryň köpelip çörek pul üçin çağa däkmetini ulanmagy barhaken ýykyn etmegini alyp gelýär. Adamlar gytçylygyň öňünde çäresiz galýar diýip adatlygyň mardaky söhbetdeşleri aýtdy. Emma Türkmen hökümeti bu aýdylýan kynçylyklary boyun almaýar we ykdysady ösüşde gazanylan diýip durnukly saklanýar. Kabul edilen durmuş maksatnamalary üstünlükli durmuşa geçirilýär diýen sözlerini gaýtalýar. Emma muňa garamazdan halkara pul gaznasy täzelikde Türkmenistanyň çap edýän öz standlaryny alga alman başlady. Meýweli baglaryň hasyllylygy pes boldy. Döwlet dukanlaryna azyk nowatlary dowam edýär. Marada azyk haritlarynyň şol sany çöregiň, şekeriň we meýweli ýemişleriň gytçylygy adamlary tolgundurýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bagwanlar anomal howa şertleriniň meýweli baglary hasylsyz goýanyny aýdýarlar. Bahar aýlarynyň başlaryna Türkmenistanyň günnäwir sebitlerine howanyň birde maýlap birde sowamagy ekrançylyga yaramaz täsir etdi. Ýatlasak lewapda fevralyň başlaryna howanyň ýylylygy +19 gradus üçin maýlady. Soňra fevralyň aýaklaryna howanyň temperaturasy -16 gradus üçin pese gaçdy. Munyň netijesinde maýly howa bilen ýer tanışan meýweli baglar gulaşdy. Ýöne munyň ýa-da gelen sowuk howa akymy gulaçan baglara yaramaz täsir etdi. Edil şolar ýaly mara sebitinde howa fevralyň başlaryna +19 gradus üçin maýlady. Ýöne munyň ýa-da aýyň aýaklaryna howa -10 gradus üçin sowady. Sebitlere gar ýagdy. Bu hem Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä göýek ekinleri yer almany hatardan çykardy. Öz çağalaryna ýazda göýek bakça önümlerini ýydyrar diýip garaşan adamlar ýene inniki ýylyň hasylyna garaşmaly boldular. Oba ýaşaýjylar her ýyl öz baglarynyň meýwelerini satyp girdici gazanýardylar. Bu ýyl ýaz başynda gelen sowuk howa ähli baglara yaramaz täsir etdi. Bagda güller döküldi. Esasan erikler meýwe bermedi diýip bir bagwan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Adamlar satmak beýlede dursun özleri üçin hem hasylyň ýokdugyny aýdýarlar diýip daýhan sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy käbir meýweleriň bazarlardaky soňky bahalary barada maglumat berdi. Meýweleriň iň pesi 20 manatdan ýokary. Mysal üçin almanyň 1 kilogramy 20 manat, wiśnia 50 manat, smarodina 60 manat diýip habarçy maglumat berdi. Onun sözlerine göre sebitiň ençeme bazarlaryna meýweli önümler gytçylyk edýär. Bu aralykda Mara welaýatynyň Bayramary şäheriniň döwlet dukanlarynyň öňünde azyk nowatlary dowam edýär. Döwlet dukanlaryna soňky 2 hepde bäri arzan azyk harytlary satylmaýar. Her gün ýerden adam başyna 2 sany kiçik öwrümli ýysly çörek satylýar. Döwlet tarapyndan satylýan çöregiň bahasy 1 manat, hususy dukanlarda iň arzan çöregiň bahasy 60 manat 20 teňe diýip bir Bayramary ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Her gün şäher ýaşaýjylar arzan narxdan azyk satyn almak üçin dukanlara gatnaýarlar diýip bol sözüne goşdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä dukan satyjylary adamlardan dukanyň öňüne üýüşmezligi, uly nowatlary emele getirmezligi soraýar. Ýöne nowatda üýüşýän adamlar şeýle nowatlaryň döremegine häkimetleriň günäkär
bärdigi aýdýarlar. Ýatlasak apreliň ortalaryna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň oglu Serdar Berdimuhammedow azyk nowbatlarynyň hakatynyň awraýyna ziýan ýetirýändigini öňe sürüp Aşgabatda adamlaryň dukanlaryň öňüne we töweregine üýüşmeligini Sowda ministrliginden talap etdi. Bu barada Sowda ministrligine Ekber Çeşme adynyň efirde agzalmadyk şerti bilen azatlygy gurrun berdi. Bayramalda azyk nowbatyna garaşýan adamlar haritlaryň diňe günlük sagat 10 bilen 11 aralygyna satylýandygyny we bir sagatyň dowamyny arzan azyk satyn almak isleýän adamlaryň öz-özünden nowbat emele getirýänliklerini aýdýarlar. Ana arzan azyk önümlerini ýerdenden agşama çenli dukanlarda bol edip goýun, şondan nowbat bolmaz diýip nowbata garaşýan bir ýaşaýjy dukan satyjysyna ýüzlenýär. Siz bir ýeriniň awraýy üçin gobulaşýarsyňyz. Bizde inni çağalarymyza iýmek üçin azyk gerek. Hususy dukanlarda ähli azyk haritlarynyň bardygyny aýdýarsyňyz. Ýöne hususy dukanlardan gymmat narhdan azyk satyn alyp ýemäge biziň ýagdaýymyz ýok, pulumuz ýok diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar. Fontanlaryň, ýagny suw çugdurumlarynyň golaýyny ýaşaýan şäher ýaşaýjylarynyň şol sanyny çağalaryň we eneleriň, gartaşan adamlaryň Tomsun yssasyna gyzgyn epkek gowşanyny agşam ara az wagt diň zalýan ýerler hem ýa suw ýa-da tok tugşytlanmagy netijesinde kim-kimden ellerinden alynjaga meňdýär. Marda suw çugdurumlarynyň golaýyny inni kän adam görünmeýär. Sebäbi olar işlemeýär diýip adatlyň yerli habarçysy habar berýär. Bu maglumat ýurtda gurok gelen ýylda ıssasy daman ýogalýan adamlaryň öňkü ýyllaryň tomuslaryna garanyna hem görnetin köpelenini barada ýaran resmi däl maglumatlaryň ýa-da geldi. Habarçy bilen anonimlik şertine gurlaşan Fontan işgäriniň sözlerine görä, işleme ýaly şäheriň suw çugdurumlarynyň köpüsiniň suwuny boşaltdylar. İçi suwly duran fontanlar her gün adından 1 sagat, öýlen sagat 18:00-dan 19:00 çenli işledilmeli. Galan wagtlarda birden çağalaryň gelip bir ýerde suwa düşmeligi üçin olary berk gözegçilik etmeli radionyň söhbetde aýtdy. Egerde suw çugdurumlarynyň suw aýrylsa, olary işletmek, işgärlere aýlyk tölemek zerurlygy hem aradan aýrylýar. Odalam ýydyly aýlyk ýokdy. Ýönünni fontanlar işlemeýän nur diýip, bolanjaýlygymyzy hem kemelderler ýa-da bermeliler diýip fontan işçileri alad edýär. Olar mundan öň fontanlaryň işleýän wagtynda hem sorjy, nasos degilse siz seredýärsiňiz diýip aýlyklarynyň ýarsynyň tutulyp alynanlygyny gurrun berdiler. Biz odalam smenalaýyn 2 wagtyna gedekleşip işleýärdik. Indi biziň haýsam bolsa birimizi aýyrmakçy bolýarlar. Kimiň wijesiniň çykjagy belli dälip, işini ýitirmekden alada galýan işgär gurrungyny dowam etdirdi. Adamlar adatça her gün öýlen, gün ýaşyp gelýärkä çağalaryny alyp şäheriň fontanly ýerlerine gelýärler. Sebäbi suw çugdurumlarynyň işleýän ýerlerine howa salkyn bolýar. Çağalar hel edip oýnaýarlar. Ullar oturup öýdara gurlaşyp giýje ýatmazdan öň gadan bedenlerini sowudýarlar. Emma olar bu jagad höýürinden hem kesilýär diýip radionyň söhbetde aýtdy. Suw çugdurumlarynyň suwunyň aýrylmagyna hususan çağalaýarlar. Garrylar gynanýar diýip fontan işgär aýtdy. Inni bu howada çağalarymyzy oýnatmak hem zar bolar. Salkynjak gerdip, hel edip gelýärdik diýip ýanyna 2 sany ýaş çağasyny alyp işlemeýän suw çugdurumynyň ýanyna gezim edýän ene hem gynanjyny paýlaşdy. Çağalarymyz fontanyň içinde galan suwa aýaklaryny soksalaram derrew fontana seredýän adam algap gelýär. Çykaryň çağaňa suwdan, biri gepe goýman gadagan etdiler diýýärler. Yerli hünärmenleriň käbir häkimetleriň fontan gadaganlygyny elektrik toguny tygşytlamak zerurlygy bilen düşünýär. Yerli suw wassaýynlarynyň ählisi wagtlaýynça ýapylmaly edildi. Olaryň haçan açyljakdygy hem belli dälip ýagdaýdan habarly işgär aýtdy. Agşam sagat 9:00 çenli daşarda salkyn düşmeýär. Şäher ýaşaýjylary howanyň epkegi gowşandan soň bary ýogy 2 sagat daşarda gezim edip bilýärler. Şondan soň sagat 21:00 komendant sagaty başlanýar diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä sagat 21:00-dan soň adamlar hökman suratda öýlerine girmeli. Gurok klimatly ysy howaly Türkmenistanyny suw bir tarapdan
gogoçy meýdanlaryny biýsarpulanylsa, ikinji tarapdan hemişe hususanly tom saýlaryny kän ýetmezçilik edýär. Daşary ýurtlara eksport edilýän tok bolsa, hem tomsy, hem gışda ýetmezçilik edýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmen News habar neşriniň maglumatyna görä, soňky wagtlarda paýtagyt Aşgabatda ýyrata berilýän agyz suwuny hem gijelerini kesip başladylar. Neşir häkimetleriň bu ýagdaýy suw ýetmezçiligi bilen düşündirýändigini we agyz suw meselesiniň ýurdun beýleki şäherlerinde hem problem bolup galýanlygyny belleýär.